şuň mazmuny çäreler giňgerme eýe bolýar. Matmuladan Türkmen Döwlet Uniwersitetine Türkmenistanyň mejlisi, Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşi, jemgyýetçilik gurumlary, Bilim ministrligi Matmuladan Türkmen Döwlet Uniwersitet tarapyndan hormatly prezident bilen konstitusiýon özgertmeleri, abadançylygyň we bagtyar durmuşyň hukuk esasları atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkaşlyklarynyň Milli Merkeziniň zinanlary bileşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde gurulmagyny, Türkmenistanyň halk maslahatynyň çözgütleri, beýgi işlere badylga atly maslahat geçirildi. Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň Türkmenistanyň ýokary kadytynyň hemem içeri işler ministrliginiň bilelikde gurulmagyny, arkadagyň ak ýoly bagtyar ýaşaň ruwaç ykbaly ady bilen talip ýaşaň arasyna wagt nesihat duşy geçirildi. Halkara Neft we Gaz Üniversitetine geçirilen bu maslahat hormatly prezident bilen ýol başlygyny Türkmenistanyň konstitusiýasyna goşmaşylar we üýtgetmeler girilmek bilen bagly. Ýaşaň aňyna has içgeni ýetirmek, hemem ýaşaň hukuk düşünjeligini, şeýle-de medeniýetini ýokarlandyrmak boýunça utgoşkly işleri ýola goýmak maksady bilen guruldy. 2020-nji ýylyň Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýerleyip aglandyrylmagy münasibetli Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetine geçirilen dawaral çäre ýokary galkynşa eýe boldy. Onu ýerine ýetirilen joşgyna çykyşlarda talip ýaşar edid watanymyzda gahrman arkadamyň beýgi işlerini tariflediler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýeriniň ilkinji aýyna şeýle belent ruha wesenen dawaral çäreniň gurulmagy, hemem oň dowamyna ýaş nesliň gahrman arkadamyň parasatly başçylygyna durmuşa geçirilen taryhy ähmiýetli döwletli tutumlary, aýratyn ihlas bilen tariflamaklary talip ýaşaň bu ýonjuny ýene bir gedek beýgeldi. Şowhunly çykyşlar mehrman arkadamyda aýdylýan hoşallyk sözler bilen goşdy. Şeýle çäre Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Durunuş Institutynda guruldy.